Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan habarlar gepleşigimizin mehriban tamaşaçylary. Hormatly tamaşaçylarymyz, mälim bolşýaly mundan beýlek Türkiýe gitmek üfleýän, Türkmenistanyň raýatlary gitmek üfleýän maksadyna laýyk wiza almaly. Aslında öňkem 30 günden köp möhlet bilen Türkiýe gitmek üçin wiza almak zerurdur. Mysal üçin talipler Türkiýe wiza alyp gidýärdi. Indi bolsa haýsy maksat we möhlet bilen bolsa hem wiza almak zerur bolup durýar. Şol sebäpli wiza almak üçin nämeler etmeli soragy iň köp soralýan soraklaryň biridir. Biz öň kanalymyzda wiza almak üçin zerur resminamalaryň sanawyny umumlykda size ýetiripdik. Indi bolsa her bir wizanyň görnüşi boýunça şeýle sanawy size ýetirýäris. Biz Türk Viza Merkezi bolup durýan Gateway şirketiniň web saýtyna maglumatlary hasaba alyp, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan-turkmenistan.com web saýtyny aýratynlykda ýerleşdirdik. YouTube kanalymyzda bolsa her gün bir wiza görnüşi boýunça gysaça video habar edip we ýetirmegi makul bildik. İlkinji maglumatymyz Türkiýe fiýahatçylyk maksady bilen gitmek üfleýän Türkmenistanyň raýatlaryna degişli. Mehriban tamaşaçylarym, siz aşagda sanawy berilen resminamalar jemläp Türk Viza Merkezine ýüz tutmaly. Bellemeli zat Türkiýe viza ulgamyna ýeketek merkez bolup, ol hem Türk Viza Merkezidir. Biz indiki video habarymyzda bolsa biznes vizasy, saglyk vizasy, hassa ýollaşlyk vizasy, talip vizasy, maşgala bileleşigi vizasy, transit vizasy, medeni seminar sport vizasy we beýleki vizalar boýunça gerekli maglumatlar aýratyn habar görnüşini size ýetireris. Şol sebäpli kanalymyza agza bolun we jaňjagyza basyp goý. Täze maglumatlar kanalymyza ýerleşdirenimizi size bildirşelsin. Hormatly tamaşaçylarymyz, wiza üçin resminamalaryň terjimesi üçin Türk Viza Merkeziniň 2-3 minut uzaklygyna täze ofisi ýerleşýän makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup biljekdiňizi ýatladyk geçýäris. Mehriban muşdaklarymyz, geliňini bolsa fiýahatçylyk wizasy üçin gerekli resminamalaryň sanawyny ýetirelim. Fiýahatçylyk wizasy üçin gerek bolan resminamalar: awyndan 8 aýlyk möhleti bolan daşary ýurt pasporty ýagny zagran we nusgasy. Pasport nusgalary içerki pasportyň 1, 3, 5, 9 we 32-nji sahypalarynyň nusgalary, daşary ýurt pasportynyň baş sahypasynyň nusgasy. Daşary ýurt raýat üçin Türkiýe giren senefinden başlap ikamet belgisi. 2 sany biometrik surat 5-6 ölçegde, arkasy ak fon, täze we soň 6 ay içinde düşülen bolmalylar. Türk üçin fiýahat we saglyk ätýaşlandyrşy, COVID-19 kepilligi, uçuş petekler brony, mihmanhana brony, iýe gaýdyp gelmeňizi gollaýan resminama, öý ruhsatnamasy, iş ýerinden ruhsatnama, aýlyk haklary, bank kwitansiýasy. Ýüzlenjiniň maýa ýagdaýyny ýa-da çagyrýan adamyň girdeji ýagdaýyny görkezýän resminama. Ýüzlenji tarap işlemeýän halatyny, himayetkäriniň işini we maýa ýagdaýyny görkezýän resminama. Ýüzlenji tarap 18 ýaşa ýetmedik bolsa, her iki tarapyň enatanyň notarius tarapyndan berilen razylyk haty, aýrylşan ýagdaýynda da enatanyň ikisinden notarius tarapyndan berilen razylyk hatyny bermegi hökmandyr. Öň Türkiýede ýaşan bolsaňyz, ýaşaýan ýeriňizi görkezýän resminama, wiza tölegi we Gateway hyzmat tölegi. Hormatly tamaşaçylarymyz, bellemeli zat fiýahatçylyk wizasy üçin ýüz tutýanlar üçin bellenen web saýtyna yer alynan aşagdaky maglumatlara hem üns bermegi wajypdyr. Biz bu maglumaty web saýtda bellenşi ýaly size ýetirýäris. Ýagny bu sözler Viza Merkeziniň sözleridir. Goýberilen resminamalaryň hemmesi täze alynan we dolu bolmalylar. Türkiýe wizasy üçin tawşyrylan dolu del resminamalar ýüzlenmeňiziň red edilmegine sebäp bolup biler. Türkiýanyň Aşgabat wekiliýeti zerur bolan goşmaçy resminamalary talap etmäge haklydyr. Ýokardaky resminamalaryň tawşyrylmagy wiza beriljekdigini kepillendirmeýär. Ähli görnüşler we resminamalar her bir adam üçin maşgala agzalaryny ýa-da üflenlik topary aýratyn taýýarlamaly we tawşyrmaly. Siziň üfleňize we bu mesele boýunça kararlaryňyzyň gutarnykly boljakdyr. Ýüzlenme wagtyny gejikdirilen ýa-da red edilen halatyny wiza tölegleri ýa-da hyzmat tölegleri iwine gaýtarylmaýar.
Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger defe ýurdumy waqy bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemäge dowam edin. Şeýle hem özüňiz we gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.